Türkmenistanyň mejlis tarapyndan geçirilen bu maslahaty sany ulgam arkaly Özbegistanyň, Azerbaýjanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Iranyň parlamentleriniň wekilleri şeýle-de Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça edarasynyň Almatydaky Sewitleýin edarasynyň direktory, Türkmenistanyň UNESCO-nyň işleri baradaky milli toparyň jogapkar sekretary, Türkiýe medeniýetiň halkara guramasy bolan Türksoýuň baş sekretary gatnaşdylar. Günnägörüň beýik akyllary we Nusxaw Şahyr Magtymly Pragynyň doglan günüň 300 ýyllygyny parlament derejesine bellemek we döwletiň medeni siýasatyny gollamak, beýik söz ustadlarynyň tutuş adamzadyň ruhy medeniýetiniň hazynasynyň dürdeneleri hasaplanylýan edebi miraslaryny giňden wagt etmek, aýawly saklamak, ýaş nesilleri olaň ruhuny terbiyelemek, dogunlyk halklaryň arasynda dostlukly gatnaşyklary ösdürmek we parlamentary hyzmatdaşlygyň gerimini giňeltmek maslahatyň esas maksatlary edilip saýlanyp alyndy. Maslahatda çykyş edenler UNESCO-nyň ýerine ýeterji geňeşiniň Paris şäherine geçirilen 216-njy mejlisinde beýik türkmen şahyry Magtymly Pragynyň golýazmalar toplumy dünýäniň hakydasy maksatnamasynyň halkara sanawyna girdilmeginiň Magtymly Pragynyň doglan günüň 300 ýyllygy 2024-nji 2025-nji ýyllarda UNESCO bilen bellenip geçiljek şanly seneleň sanawyna goşulmagynyň Türkiýe medeniýetiň halkara guramasy bolan Türksoy tarapyndan 2024-nji ýyl Türkiýe dünýäsiniň beýik şahyry we akyllary Magtymly Pragy ýyly diýilip aglan edilmeginiň Magtymly Pragynyň medeni mirasynyň dünýä beleleşigi tarapyndan ikrar edilýäniniň suwtnamasydyg barada belläp geçdiler. Şeýle-de maslahatda ýurdumyzda Magtymly Pragynyň adynyň dörüjüliginiň eserleriň hukuk gorugyny üpçün etmek bilen bagly milli kanunçylygyň ýetgiderli kemleşdirilýäni barada aýdyldy. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyzyň halkymyzyň asyrlyň dowamyny döreden we toplan ruhy hem maddi gymmatlyklaryny, durmuş gatnaşyklaryny düzgünleşdirýän ýörelgileri barada Almatydan esaslandyrylan pekim paýhasly pikirlerinden ugrany taýýarlanan Magtymly Pragynyň medeni miras hakynda Türkmenistanyň kanunynyň häzirki zaman kanunçylyk tejribesinde ilkinjigede kabul edilen hukuknamasydyg baradaky pikirler beýan edildi. Maslahatda gatnaşylar parlamentary gatnaşyklary ösdürmek üçin ähli mümkinçilikleri döredip berýän Arkadaly Gahrman serdarymyza hem türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza tüý sürekden hoşallyklaryny bildirdiler.